Täsirli maglumatlarda Avrupa çempionatında Sloveniya bilen Portugaliýanyň duşugy näme bilen ýatda galdy. Gıýtas aýdanynda Ronaldo aglady, derwedewanlar bolsa oýunyň esasy ýyldızlaryna öwürler. Indi giňişseň Portugaliýa gol üçin bir giden pursat öreşdi. Tä penalty seriýasyna şenli hasap açylmady. Ronaldo bolsa Ýewrodaky öz ilkinji goluny gözlegünni hemme jerimi urularyny penaltyler hiç kime bermän özi ýerine ýetirdi. Ýöne ol derwedewan Jan Oblak'a ýany ýaly boldy. Ahir Cristiano Ronaldo gaharyna göz ýaş dökdi. Onu topar bolup köçüşdirmäge çalışdylar. 39 ýaşly futbolçy diňe penalty seriýasynda özüni gol gözmäge başardy. Şeýdibem oýunyň esasy ýyldy, hemme penaltyny saklamagy başaran Diego Costa boldy. Indi öňkü Portugaliýa Sloveniýadan has güýçli garşydaş Fransa garaşýar. Siz näme pikir edýäňiz? Ronaldo'nun ýygyn topary onu utmagy başararmyka?